Salam Aleyküm selam. Elektrik çagyrdyňyzmy? Çagyrdım. Gelmedimi? Düşünmedim. Ýa güldürjek bolaýtdym-da. Güldürjek bolsa men elektrik däl-de kloun çagyrar. O hyzmatyndan bar mesele ýok. Kloun. Siz aslynda elektrikmi? Men elektrik. Bu meň şägirdim. Aho bu senden uly dälmi? Ýaşy uly, ýöne tejribe meňki uly. Men çagalykdan elektrik. A bu Allaň gudraty bilen elektrik boldy. Allaň gudraty bilen nädip elektrik bolunýar? E iki gezek dogrusy ölmän galsaň Allaň gudraty bolar-da. Indi şondan soňam elektrik boljak diýip karar berdi. Tokdan aryny aljak bolýar-da. Bolýa giriň hany. Klon sen garaşaý. E garaşa bolýamy? Bir girip çykaýly eger çyksak ýene işleşeris. Ýa. Aman. Ýa eliň ber lan. Näçe komnat diýýän bar. Boldy. Sen arkaýyn bol agam. Şu lüstre ýanýança biz näçe gün ýatmaly bolsa şu taýda. Ha, arkaýyn bol. Seň öýüň indi biziň öýümiz. Siziň meseläňiz biziň meselämiz diýende. Ha, sen arkaýyn çaý suw taýýarla. Özüňe. Howlukma aman, howlukma. Aý şondan bolany sebäp Gülçatyr bazarda ýanmaly. Nätdi? Lüstra meselesini tapdyk agam. Ha, tüwüm indi ýanýandyr ha? Meseleni tapdyk diýýän, çözdük diýme ha. Be, ne etdiňiz-eý? Şunça oturyp diňe meseläni tapdyňyz, hä? Çözümi nämekä indi ol? Aý, şo soraga bizem günümize goýanak. Haçan aldyň şuny? Aý, alty aý bolandyr. Aý, muny benzin guýup, kükürt bilen ýakaýmasaň ýanjak lýustra däl bi. O sokupdyrlar zaten. Aý, şu remontda bar-a, maňa duşul meni sokdy-laý. Ýok, sokmaýan ýerler bar-laý. Aglamaýan ýer bar. Nire? Tamam, power lighting-e bar. Boldy, ömürlik şoň lýustralar. Şu ömürlik ýanmasa, gel-de meň ömrüm ýakaý. Ara zat alýaňyz. Ýene gymmatly wagtyňy ýitirip durňyz-da. Şu özi asyl gysganç adam, özi hemişe iki işli, iki, iki etse çykdajyly bolýar-da. Ha, arany kowalaşma, hiline kowalaşyň. Baryň şu Tama Power-a. Şolardan hemme öýleri lýustra goýsa, köp elektriklere işlemem gerek-ä. Nirede ýerleşýär? Oturýan ýerler bar biznoý. Ham, seň derejäň Tama Power. Mynasyp zat alsana. Bolan siz muny söküň men baryp gaýtjak. Tama Power. Waý jana, nesip etsin akylym. Super, super. Nesip etsin maňa-da. Ýürde joram aýlajak seň täze maşynyňa. Ýör Gidäýli. Spa gidäýli. Nämäň spasy joram? Spa seni kabul etmeýär. Waý, ýok gyz meň spam däl zada. Maşyn spa, kar spa. Ýa maşyn spaňa. Hä, şeýlemi? O taýda meň söýgülimem isleýär. Owadanmy? Krasawçik. Hem dönerem ýer. Aslynda ol o taýyň başlygy. Ýöne moşşik-de pes päl görgüli. Ýör indi. Ýör gidäýli. Ýör. Gelip joram, haýsy? Hany şo duran ýaşyl eşikli bar-a. Krasawçik bolup durandyr. Saýlanyp çykdy-ra. Goýsa. Gowmy jan? Bu meň joram Leýla. Täze maşyn aldy. Şuny bet edip ýuwmaly-la. Hawa. Me, ýuwsana şuny. Al. Ýuwup beräý. Ondan şu siziň süýji döneriňiz bar. Ýaman süýji däl, şony gowy görýän. Şondanam iýäýli. Şu sany dönere däde. Joraň iýenkä. Hawa, iýä, iýä. Dörtden birine-dä, birini. Dä, gaty ýeňil diýjek bolýan-da, joraň. Meň janym öň hiç gyz bilen gürleşip görmedik. Hämi jan? Hawa. Aý, diýläýýä-dä. Iller Awaza gitse, meň janym meň bilen Maldiwa gitýär. Hämi jan? Hawa. Gowja daş. Aý, diýläýýä-dä. Toýumyzam Dubaýda, Burj Halifada bolýar. Hüm, toýuňyzda-da Jennifer Lopes aýdym aýdýar, ä? Hä, sen nirden bilýäň? Aý, diýläýýä-dä. Hüm, süýji bol, içinjim. Hüm, biziň toýdan soň ekiz çagalarymyz bolýar. Biri-ä Garwardda, birem Oksfordda okaýar. Näme? Ine munyň-a täzelik. Maňa diýmediň sen. Diýýäniňem şuňamy? Hä? Gutuň urdy seniň, e! Gel bärik! Hä? Men-ä düşünmedim. Joram böwrükligi ýüzüne çykaraýdy. Gatnaşmaly dälmi näme şuň bilen? Kanal ýedide köp hindi kino gören oglan. Hule baji. Huli baji dam dam baje. Gapbar, seň bilen ikiçäk gep bar. Näme Mamta, Mumta azar berýäň? Mumta men söýýänim bileňokmy sen, a? Kelläň kakaýyn. Eý, näme edip ýörsüň-aý? Agzyňa şany bir gezek ur-da-ow. Sen zerarly bilýäňmi, men köçä çykyp bilemok-ow. Eşikleň näme-ow, eşikleň näme-ow? Kaka, hindi kino düşesim gelýär. Hindi kinoň başyňy iýsin-aý sen, wara başyň bir çalsa öýdäki eşikleň geýäýä-ow, oglum, öýdäki eşikleň geýäýä-ow. Aý, kaka, eşik barmaý başga? Durun, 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 durun. Aý, enem bir. Näme o bolup ýörsüň, ala samsyk ýalak bolup. Sen zerarly baryp, köçä çykamda, gel bäri. Men seni hazır bara bir ýere. Kaka, kaka, bir mun. Kaka, şu taýda durup beräý o. Şu taýdamy? Hawa. Şu taýdamy oglum? Hawa, hawa. Aha. Näme Şu taýda häzir men seň adyň Sanjaýdyr. Sanjar? Sanjaý diýen. Sanjaý men. Goran gylyççy. Ne? Goran diýen. Ölmeli kaka şo taýynda. Oňar oňa artistçiligiň pese kaka sen. Oglumjan, sen bollo indi kinolykdan çyk oglum, gije gündiz kino diýip Şahruhan diýip ölüp batyrdyň. Men seni häzir bara bir gowy ýere erteýin oglum, bolýamy? Üsti başyňy çalşaly oglum, bomy? Sen täze çykaryp berjek, bomy oglum? Täze çykaryp berjek. Çynyň baý kaka? Akyl oglum, hawa. Täze hindi. Täze. Hindi. Hindi däl. Akkuratny gowy çykaryp berjek, bomy oglum? Gyzlar gowy görýär-ow seni-ow. Bomy oglum? Bolýamy? Bor, bor. Ýör oglum, ýör. Ýör oglum. Pam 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 pam. Ey janym oglum, bir göräýmesin masgara bolýar oglum. Boldy indi bol. Ýör oglum, ýör oglum. Ýör akyl oglum meň, ýör. Näme agam, ogluňmy ýa turistmi bi? Bara Sarjan, Hindistandan gelen turist. Şu Aşgabatda Jeýhun Style arzan-arzan eşikler bar diýip ýörite Hindistanda geldi. Ha, tüýs ýerine gelipdir da agam. Bir çarja şun bir gaýrat et, gowja diýip bir geýindirip berewer bu. Boldy. Bir gaýrat et. Walla, mesele ýok. Marikatany matamani kamani we Hindistana makaroni sikiraba. Makaron kaka. Çarja taýynmy? Gel agam, gel. Agam tanaýaň bu jaz oglany. Oho, oglum. Aý, daş bolupdyr aho. Nätdi? Ana şu köwşüm ulurak öýdýän kaka. Ulurak däl, ejeň ýüň jorabyny geýýäň, şoň bilen bile şap bolup oturýar şol oglum saňa. Boldy şaňkaram geýýär-le kaka mundan köwüş. Şaňkaram geýýär, ha? Al oglum nesip etsin, geýden aý oglum. Bu çarja bu futbolkalar näçden? Agam 180 manatçy. Aýtdym-a men saňa, o arzan diýip, men saňa janym oglum. Indi şu tak maslahat berip bolýar. Jeýhun staýla gelýäň-a, gaty amatly-amatly eşiklerimizem bardyr oglana. 180-den, muňa-da gol çekäý oglum, bormy? Munam aýyrjak gel-le. Hemmäňiz Jeýhun staýla garaşýas. Janyňyz sag bolsun.